Salam edilişler tagamana oturmuşsunuz. Biz sizin her biriňiziň ırsgally, bereketli, döwletli ojokluğuňyzy, janyňyzyň sag başyňyzyň dik bolmagyny, tutýan tutumly işleriňiziň elmi damara waşlyklary beslenmegin arzulap, aýdym bolup galaýnatly gepleşigimiziň täze sanyna seretmäge çagyrýas. Mehriban watandaşlar, Kahraman arkadamyzyň taýlas netijesinde bugünkü günni milli aýdymlarymyz ýaşlamyzyň arasynda öwretmäge ul mümkinçiliklerimiz bar. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutymyzy, şeýle-de Türkmen Milli Konserwatoriýamyzy, mundan maksada ýurdumyzyň ähli vilayetlerine ýerleşýän Sungat mekdeplerimizde bugünkü günni Türkmen aýdym sungatymyzyň iňçe ýollary ýaşlara öwredilýär, görkezilýär. Ene gepleşigimiziň şu gedek sanyda yurdumuzu ýaşlaryň arasynda milli aýdym sungatymyzyň ösdürilşi arada hötdeşlik etmegi maksat edindik. Gepleşigimizde bugün biziň mehmannamyz Türkmen Döwlet Medeniýet Institututynyň ulum gollumy Geldimyrat Nazarow, şeýle-de Magtymuladyň Milli Drama Teatrynyň artisti Tuwakbibi Köçekowa, usatlamada sadanlarlyk etjek Aşga şäher medeniýet müdürlüğiniň sadannasy Serdar Esenif. Hormatly mehmanlar, sizi gepleşigimiziň bu gedek sanyna hoş gördük. Asy hötdeşligimiz geldim oğlum sizden başlamak isleýän. Häzirki günlerde Kahraman arkadamyzyň taýlas netijesinde milli aýdym sungatymyz giňden dawarlanýar. Rowaşlyga beslenen döwrümizde hormatly prezidentimiz halipalarymyzyň aýdymlaryny dikeltmek bilen ýaşlamyzyň aňynyň düşünjesiniň giňemegine de uly mümkinçilikler döredip berdi. Siziň Türkmen Döwlet Medeniýet Institututyňyzda da şular ýaly uly işler alınıp barlýar-da ilki bilen Kahraman arkadamyzyň yglan eden Türkmenistan rowaşlygyň watany diýen şu ýylyna aýdym sungatyn ösdürmekde alyp barýan işleriňiz barady. Başlasaňyz. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutymyzyň talip ýaşlamyz, hormatly halipam oğlumyz şu ýyl Türkmenistan rowaşlygyň watan ýyly ajaýyp ýyllaryň biri başlandy. Biziň talip ýaşlamyzdan hormatly mehriban oğlumlardan halipam oğlumlardan öýlerini bilimlerini, öýlerini usatlyklaryny öwrenip halkymyza galerde çärelere dawaralandyryp öýlerini çykyşlary bilen halkymyzy ilmidi günümizde begendirip gelýärler. Esasynda hem biziň bilimni ösdürmek üçin biziň ata-babalarymyzdan gelýän däp we surlanmady, galberde milli aýdym saýlanmady, galberde iňçe sırlaryny öwrenmekde biziň talip ýaşlamy gujurly gaýratly şunu bilen ýapyşyp öwrenjek bolup şonu halipalarymyzdan gelýän ajaýyp ýollary öwrenip hem şonu halkymyza öýleriniň usatlyklaryny görkezip gelýärler. Klas bilen aglasaň sokur gözden ýaş çykar diýär. Dogrydan geldim oğlum. Häzirki günlerde hormatly prezidentimiň döreden mümkinçilikler esasynda diňe ihlas edip aýdym aýtmaly, diňe ihlas edip öwrenmeli, diňe ihlas edip halipalar bilen işleşmek galýada. Söhbetdeşligimiziň başynda bir watandaşlarymyzyň arasynda gyzgyn gollaw tapan hemmemiziň gowurýan aýdymlarymyzdan ýerine ýetirip berseňiz, soň dowam ederiz söhbetimizi. Aýdym saýanyň iňçe sırlaryny öwrenmek üçin hökman ilki bilen ýaňda sadandan bolmaly, onuň bilen içkin pikirdeş bolmaly, taraş düşünmeli. Galberde näme tölüme men esasy işleşen sadandan Süleyman Garabaýew diýip bir gowy sadan ýerdimiz bar. Biziň Serdar Esenif bu ýigdimiz bilen kän dawralarda, bu toy dawralarda ýa-da şunu ýaly çykyşlarymyzda bilece işleşip tölüme aýdym sadyň iňçe sırlaryny öwrenip gelýärse. Şunu häzir bir gara gözli ýar diýip bir täze aýdymyz bar, şonu başardymdan ýerine ýetirip bereýin. Ýaşlamyzyň ýaşlamyzyň gowurýan aýdymlarynyň biri, şonu bir ýerine ýetirip bereýin. Onda näme Serdar sadan algysyňyz halipa? Şol aýdym diňlesek. Seni gönlüm bar, gel seni dildar. Şirin sözlü yar, sensiz dünya dar, gel seni dildar. Kara gözlü yar, seni gönlüm bar, gel seni dildar. Şirin sözlü yar, sensiz dünya dar, gel seni dildar. Söylenim gel yanıma, kara yarın şanım senin yoluna. Söylenim gel yanıma, kara yarın şanım senin yoluna. Egegin derde koyup eyleme arman, dünyada tayım ol sürül devran. Egegin derde koyup eyleme arman, dünyada tayım ol sürül devran.
şirin sözlüm Ananay mehriban men seni söydüm Senin eziz adın kalbıma aydım Ananay mehriban men seni söydüm Senin eziz adın kalbıma aydım Karasana kara gözlüm Sözlüsüne şirin sözlüm Karasana kara gözlüm Sözlüsüne şirin sözlüm Ananay mehriban men seni söydüm Senin eziz adın kalbıma aydım Ananay mehriban men seni söydüm Senin eziz adın kalbıma aydım Kara gözlü yar, seninle gönlüm var, gel seni dildar. Şirin sözlü yar, sensiz dünyadar, gel seni dildar. Kara gözlü yar, seninle gönlüm var, gel seni dildar. Şirin sözlü yar, sensiz dünyadar, gel seni dildar. Söylenim gel yanıma, kara yarın şanım senin yoluna. Söylenim Kara yarın şanım senin yoluna Egizim derde koyup eyleme arman Dünyada tayım sürül devran Egizim derde koyup eyleme arman Dünyada tayım sürül devran Köp sağ olmam yerini yetirip beren aydımınız üçün Serdar'da da köp sağ olsun aydiyaz saatlik bilen sadanlarlık ettiniz ve molum söhbetimizin inni şu yerini hemmemiz gıdıklandırıyan savallan biri var da sizin dörücülüğünüz esası kino sanatı bilen bağlanışıklı. Siz şonda da aydım sağ sanatının bir ayrışıp bilen yok da eyyem kino sanatını qadammasan günlerinizden mer aydım sağ sanatı bilen meşgullanıp gelýäňizde ilki bilen size kino sanatının gatdalynyň aydım sağ ýolun ýöretmäge itergi beren zat näme? Aydım sağın öde esası çağalığımdan mermen goğurk gelýän, mektep ýyllaryndan beri aydyp gelýän. Artist bolmak howasyny. Ondan soň ýokary okuw mektebe aktyorçuluk bir hünäratçylygy ýokary okuw mektepde şunda aktyor drama kino diýip bir ul fakultetleriň biri bardy. Şonda artistliga höwetüm bardy. Şeýit merhebem çekip biri Atalow, Aman Bayram Merdiýew, Kakajan Aşyrov, Nur Muhammed Keşşekow şular biri ilkinji ädimize ätledip sahna hereketlerini, sahna sözleýiş ähenglerini bir de öwredip şeýle bilim berip şunkun şu halipalamada alan bilimlenmeden häzirim täm inçe sırlaryny öwrenip biziň geljekden talip başlamada öz şol öwrenen zatlarymyzy talip başlamada geçip gelýär. Galiberde näme aydym saatmyň öýde bir inçe zat aydym saat bilseň ol hem aktyorluğuny daşyndan sana gold ya sevi her bir filmde olsun ya bir sahne spektakllarda oyunlar oynananda keşif döredinde bir aydıma aydan ha zaman süýje wadyň bilen halk tomaşaçy ýa-da bir begenler ya da hem saarly hem owadly aydym hem de söhbetdeş bir hem mesem işi bir utkoş keşfine häsiýet goşýardy. Şun ýalyk bir aydym saarym jadyly yerleri var da. Babam tarafından aydym sağı o hingenýän bar eken. Toylarda, davaralarda bir aydyp mereken güýmeýän eken. Belki şolardan biri de geçenler de. Şoň üçin näme, saadam çalmak, aydym aýtmak, o hünäriň
Ýigide mümkin hem az ýa-da şo näçe günler öwrenmesen taňa peýdasyndan başga diýen ýok da. Hawa malum. Siz şu Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna teatr fakulteti boýunça ýaşlara sapak berýäňiz. Şonu teatr fakultetiniň inçe sırlaryny öwredýänsiňiz ýaşlara. Gapdaldan aýdym sasyn otuna öwredýäňizmi? Hawa, ýaş oglan gyýlanmyz bar, Medeniýet fakultetimizde şu aýdym sas aýdýan oglanlar gyýlar käbä şu aýdymyň inçe sırlaryny öwrenmek üçin gelýärler. Bolmuş taýyn näýlere galsan gowar, şu taýyn bir çekimler näýlere gedende ýokary. Mana näme şu başardymdan bilen şu aýdymçy köpli ýaş taliplenmede öwredýär şularlary. Awa saýadyň gelşigi, saýad bilen aýdymyň heň ikisini utgoşup gitmegi, awa şu saýadym näme diýär, sözüm näme diýmeli, şoň her bir däne sözleň bilen şu aýdymyň heňini, onuň iňçe owadlaryny, onuň iňçeden çykýan seslerini, her bir perdelerine barýan bir owadlaryny talip ýaşlaryny öwredýärse. Eşitiş ukybyň bilen hem öwredip bolýarmy? Ýokman eşitiş ukybyň ýokman gerek. Ýa-da eşitiş ukybyň bolmasa, sen aýdym aýdyp bilmeýäň-de. Hawa. Siz aýdym ýerine ýetireňizde ine dutar sasenedini ýerine ýetirýän bagşylaram diňleýäňizde, estrada ýoluna geçirip bir näçe aýdymlar ýerine ýetirýäňiz. Bilşimiz ýaly royal saz rolunyň gapdalyna da bir näçe aýdymlar ýerine ýetirmän halaýaňyzda, siz royal saz roluny aýdym ýerine ýetireňizde esasy notalara ýüzlenýäňizmi ýa eşitiş ukybyňyz bilen aýdýaňyzmy? Men azıcık notada geçtim. Nota bilen aýdy bilen ýöne men esasy eşitiş ukyp bilen. Estrada yol bilen, fortepianoň ýanyna aýtmak kyn. Ýöne näme höwes ýaşlygyňyzdan bolansoň. Wehiniň bolsa höwesing bolsa. Höwesimiz bardy, şonuň üçin käbä serdajan çalyp berdi gapdan aýdyp berä ýani. Onda näme serdar söhbetleşigimiziň şu ýerine halipamyz sadanlarlyk etseňiz, royal saz roluny bir aýdym diňlesek. Baş üstüne. Açılsa parla, çık sen nezim seyrana, çık sen doğurda. Dünyam yazmana, dünyam sarmana. Neçe neresin de gülüm, şonşo ağmana. Dünyam yazmana, dünyam sarmana. Neçe neresin de gülüm, şonşo ağmana. Aydın aydın şarkılar oynan çağları, bağda şadı yandırmış kaynan çağları. Dünyam yarmana, dünyam sarmana. Neçe neresin de gülüm, şonşo ağmana. Dünyam yarmana, dünyam sarmana. Neçe neresin de gülüm, şonşo ağmana. Yattan çıkmalı bu bahar, aşkın baharı. Yattan çıkmalı bu sefer, aşkın seferi. Dünyam yarmana, dünyam sarmana. Neçe neresin de gülüm, şonşo ağmana. Dünyam yarmana, dünyam sarmana. Neçe neresin de gülüm, şonşo ağmana. Neçe neresin de gülüm, şonşo ağmana. Neçe neresin de gülüm, şonşo ağmana. Tebigat beripdir sana bir açayıp gödüllük. Sen gözleriň serwe boýlayıp şahyrlara gadallyk. Sen gözleriň serwe boýlayıp şahyrlara gadallyk. Yüregimde yalınmaglar görmesem men günnegiň. Aşygyny ýakma beýle, şuwan kalbym senne gyň. Aşygyny ýakma beýle, şuwan kalbym senne gyň.
Emmeden çıksan tekramıda seyranı, emmelerden saylanyarsın bizi koyup hayrana. Emmelerden saylanyarsın bizi koyup hayrana. Yüreğimde yalınlıklar görmesem men günneği, aşığını yakma beyle, şu an kalbim senneği. Aşığını yakma beyle, şu an kalbim senneği. Gel çıkali gel teyrana, gel ovamın lälesi. Oy başın eğsin bile can, tehramın gül yaylası. Oy başın eğsin bile can, tehramın gül yaylası. Yüreğimde yalınlıklar görmesem men günneği, aşığını yakma beyle, şu an kalbim senneği. Aşığını yakma beyle, şu an kalbim senneği. Aşığını yakma beyle, ilki söyleyeyim senneği. İlki söyleyeyim senneği. İlki söyleyeyim senneği. Yerine yetiren aydınlanmanın eşitiş okuyup bilen aydılyadı. Yani esası bizim turgönüş geçen matlamın neferda canım şu fortepiyanın yanına aydış, onun eşitiş okuyun bilen. Bu da Türkmen Devlet Medeniyet İnstitutumuzun tarihi uçurumlu utorun. Şu şunyal toylarda da var. Kağıt bir öylere varamızda şunyal fortepiyano olundu. Yürüter dağcan şun yanında da bir tane hügötümüz vardı. Hügöt filan şunu yerine getirip adamı esası zat neme de olsa bir zat etmek için, yerine getirmek için, halka eşittirmek için hügöt gerek de anlamalım. Yok man gerek. Hügöt olmadı olmuyor. Çünkü neme bizim halifalarımız keyin ol yukarı ses hem de bir dil bilen esası notan dil bilen aydandan seslen bir baryancı yerleri vardı. İyice bunu çekuvları var. Çünkü neme biri esası şol hügötümüz bilen şal aydiyası bunu. Gördük sağ Serdar. Hormatly prezidentimiz yaşlarımızın alamlı bilimli bolmak üçin, dünya garaşynyň juda giň bolmak üçin döwre wap okuw jaýlaryny kurdurup ulanşa berýärdi. Halipa molimlerden sapa galýarlar, halipalar bilen işleşýärler da elbetde gepleşigimiziň dowamyny bir çalan sazlaňyzdan gördük de halipalardan, ustatlardan bir sapa galan görünýär da Serdaryň hem şu ýerde. Molim, söhbetimiziň şu ýerini kino sunugaty barada bir etmek sizin bilen hemmemizin aramızda bir ählimizin bir aňymyzda galan filmlerimiziň biri var Garaşýan diýip. Bu kino film 2001-nji ýyllarda düşürilip 2002-nji ýyllarda ýaýylma berilen filmlerimiziň biri de şo ýerde de siziň ýerine ýetirýän aýdymyňyz var. Ýaňam sözüňizde bellek geçdiňizde spektakllar bolsun ýa-da dramalar bolsun gapdalyny aýdym ýerine ýetirilse şiirel bolýar diýýäňizde. Şo filmde de siziň aýratyn aýdýan aýdymyňyz var da şo barada giňişlen şu ýerde gurrun berseňiz. Bizim sağlık studiyamız vardı şu tayda. Şu Garaşyan filmleri bir 50 minutlik film oldu da. Gel işimizi işleyelim. Hay bolya da. 600 goşyas 400 Mongolia 700 goşyas 300 bilen Mongolia düşündün mü? 8 goşyas 600 bilen 1400 olya. Müňe de goşyas 300 bilen 1300 olya. Düşündün mü? Düşünüklen. Heli, men kepterlerim şeýle bir uwdun içip, özlerim gög atmanda hil oýlar edýär o. Şeýle mi? Olar gaty ýokurdun içýärler. Han ýör gitelle gijaýarsyn. Bolýar da. Er şarlaş bolup, ýanky kes arkaçyň düzýän aýdymyz geçýär. Esa garaşýan hem en mekşte bir kalbyna galýa söýgü aydym da söýgü ýaşykda näme söýgüsiz bolan ok. Şoňa näme esasy şo garaşýan filmiň ödem şu mektep ýyllaryna, soň ýokary mekteplerine şo esasy ýalňyşman söýgüňe barma, owa durmuşyndan soň koza şol soňky garrylyk ýagdaýynda da şo söýgüň hiç açan kalbyna ýaşap, şo öçmeýändigini görkezýär. Yine hova karalıp, yağış çiğitmeye başladı. Leyli taşlar eda bilen saçlarını çöşledi. Beyle pikir etmenim men, boğulaydı bıçakta. Birden ağır oya vattım, ölüm hakta.
sen hakda. Oýawattym, ýoklugymda öňküside ýagar ýagyş. Gunçaloň agzyn açar, aýnamyda çeker nagyş. Dağ tarapdan taýyp geler, ýaşyl şemal, näzik şemal. Niçip oýa batarsyň sen, meniň ýoklugymda şo hal. Gelli şonny gödüňime, bir perişan halyň seniň. Edil şunku hawa ýaly, fiýa ýaly şalyň seniň. Hasratyň kara deňdinne, garp bolup ýörüşüň seniň. Mensiz galan bu dünýäni dogdokday görüşüň seniň. Diýdim şonny öz-özüme. Ey ýok zatlaryň pikir neden? Hey ýar taşlap gidip bormy? Bu dünýeden. Şiirli Mollaýew Hawa. sözüni henginem şonku ýöne hak berdi, uday berdi, onu öwüşünden işedi. Ben täzelikde bir Döwran Şalaýew diýip dostumuz var. Sağdan namız var. Hemem aýdym. Şolamma o täzeşe öwüşüni berip, onu täzeşe ýaňy aýdyp bereýin, şol aýdymam. Ýerine ýetirip bereýin, täzeşe işledi. Süleyman Garabaýew taýynan. Şonu edip bolsa başardymdan. Alıslarda gün yaşar, gün yaşar, gün yaşar. Nakrinden ıskım coşur, gel coşur, ay coşur. Lelem sana garaşyan, garaşyan, garaşyan. Kesar kaçın düdünne, düdünne, düdünne. Lelem sana garaşyan, garaşyan, garaşyan. Kesar kaçın düdünne, düdünne, düdünne. Şokap adıma, adıma, adıma. Aydın düzyen şanıma, şanıma, şanıma. Min bararım yanına, yanına, yanına. Kesar kaçın düdünne, düdünne, düdünne. Yanıma, yanıma, yanıma. Kesar kaçın düdünne, düdünne, düdünne. Men bararın yanıma, yanıma, yanıma. Kesar kaçın düdünne, düdünne, düdünne. Aşık aydın sağda men, sağda men, sağda men. Paraşarın sana men, sana men, sana men. Kesar kaçın düdünde, düdünne, düdünne. Paraşarın sana men, sana men.
sarkasın düdünne, düdünne, düdünne. Yol boyunna oturdum, oturdum, oturdum. Aktan kırmatırdım, atırdım, atırdım. Lelemden yitirdim, yitirdim, yitirdim. Sarkasın düdünde, düdünne, düdünne. Lelemden yitirdim, yitirdim, yitirdim. Sarkasın düdünde, düdünne, düdünne. Oh, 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 oh. Hey, hey, ley, ley, ley. La, la, karışyan, karışyan, ey. Sarkasın düdünne, düdünne, düdünne. Sarkasın düdünne, düdünne, düdünne. Sarkasın düdünne, düdünne, düdünne. Köp sağ ol Halipa yerini yetirip beren aydymyz üçin filmden bölüklere dayan bir seretdik-de gördük. O durmuşundan, çağajyklaň durmuşundan başlayan waka ululuğa kämillik ýaşyny ýeten soň gojalanyň soňam şo wakanyň bir jemlenýändigini görýäs-de şo ýerde filmde aydym yerine yetirýän pursatyňyzy bir ýüz keşfiňizden hem aňmak bolýar. Siziň özüňiz hem şo filmde bir baş gahrmanyň keşfini yerine ýetiren ekeniňizi, häzir hem siz şo filmingdäki aydym yerine ýetireňizde filmdäki durmuş gözüňiziň öňüne jandan ýandyr. Türkmenistan atgan artist Aşyr Rahmanow. Şoň bilen bile oturup işleşdik-de. Ondan hem şu aydymy soňragyny ýene de bir diňleýäswon Halipa täzeden işländiňiz bildirýär-de şol aydymyň soňuny filmdäki diňlemedik aydymyzyň hem küpledini boşan ekeniňizi bir bendin şo ýerde diňledik biz. Bu saatlyk bilen ýerine ýetirip berdiňiz. Sag bolun. Sag bol Serdar. Söhbetdeşligimiz Tuwakbibi bilen siziň bilen dowam etse kino sangaty barada, aydym sangaty barada Halipa gurrun berýärde. Halipalar diňlemeklik, gow aydymlary Halipalaň ýerine ýetirmeginde diňlemeklik kemmämiz üçin hem diýseň ýakymly. Siz hem Magtumlad Nakmily drama teatryny bir näçe spektakllarda keşip döredýäňizde sağlı dramalarda aýdýan aydymlaryňyz bar. Bundan başga da özüňiz hem watandaşlarymyzyň arasynda gow aydymlaryňyz bilen çykyş edip dursuňyz. Söhbetdeşligimizi, gepleşigimiziň şu ýerini teatr sungatyny bir alyp barýan işleňiz barada. Teatr sungatyny drama eserlerine döredýän keşipleriniz barada dowam etseňiz. 2018-nji ýyl biziň teatrymyz üçin şeýle üstünlikli ýyllaryň biri boldy. Şo ýylda biziň teatrymyzda bir näçe eserler taknalaşdyryldy. Maňa da şol taknalaşdyrylan eserlerde keşip canlandyrmak meýser etdi. Ynhaşy Türkmenistan Rawaşlygyň watan ýylyna da biziň teatrymyzda eýem dörejlik toparmyz şu ýyla bir özüniň bir goşandyryň goşasy gelýär. Şu wagt biz öz dörejlik toparmyzyň arasyny okap özara maslahatlaşyp öwrenip ýörse, aydym sangaty barada aýtsam biziň teatrymyzda biziň ýurdumyzda geçirilýän çärelerde, toýlarda biziň teatrymyzda hemişe aydym sarly şowhully konsertler goýulýar. Şu halkymyzda hödür edilýär. Şol konsertlerde de özüm hemişe çykyş edýän Türkmenistan Rawaşlygyň watan ýylyna da eýämden biziň dörejlik toparmyz aydymçylaryň arasyna bir täze aydymlary döretmek barada maslahatlar gidýär. Şol men özüm hem şu ýyl
netip bolsa şu şahirler bilen maslahatlaşýat bir gowy goşgulary haş edýät, bir täze aýdymlary döretsek dip maksat edinýät. Kahraman arkadaşımız bizim her bir günümüzün revaçlığa beslenmek için ulu mümkünçülükler döredip berýärde. Nesiden hem döredijilüňizde bilşimiz ýaly esasy watandaşlarymyzyň arasynda meşhurluk gazanan gowy aýdymlar ýerine ýetirýäňizde, aýdymlar ýerine ýetirmek üçin bilelikde işleşýän kompozitoryňyz bardyr, sadannaňyz bardyr. Elbette. Aýdym döretmek üçin şahir bilen hem işleşmeli, kompozitor bilen hem işleşmeli. Hemmeňiz jemlenşeňizde gowdat döreýärde, dogry dämi? Şol aýdymçy, şahir, kompozitor birleşip bir gow maslahat edip bir şol aýdym üstünde işlenenni bir gow aýdym döreýär dip pikir edýän. Anha men öz teatrda kardeşim Kuwat var, şol bilen esasan köplenç täze aýdymlaryň üstünde işleýär. Kalbyň bir aýdym işledik. Oň sözleri ustad ýazyjymyz Murat Ömrünki sağlam Kuwatçaryň şu aýdym aslında bizim teatrymyzda taknalaşdyrylan projekt iki dünýäli spektakly ýerine ýetirilýär. Şonu men dinläp özüm gowy görüp Kuwada haşt etdim. Şu aýdymy maňa täzeden işläp berdi. Şunu men öz setime gabat getirip täzeden işläp maňa hödüretdi. Men hem şol aýdymy ýerine ýetirdim. Elbette. Kardeşiniz Türkmenistanyň atgalanan artisti, opera aýdymçy Kuwat Şarif, sadan gow baş çykýan adam. Projektda iki dünýäden asaly dramaňyz elbette hemmämiz gördük, hemmämiziň arasynda bir meşhurluk gazanan eserler birde. Ondan näme? Halipaň ýadan sadyna bir şo döreden aýdymlaryňyzdan şu ýerde ýerine ýetirip berseňiz, soň söhbetimizi dowam edibereriz. Ýa
Dutar sağ senedine bir neçe bizim ägirtlerimiz var, bir neçe usatlarımız var. Olar bize özünün qaytalanmajak sungat eserlerini, aydımlarını miras koyup gitdi-de. Size mine öz yaşlyk döwrüňizden mer bilişimiz ýaly estrada ýoluny bir neçe aydymlar ýerine ýetirip gelýäňizde öz döredijiligiňizde, dogry dämi? Indi siz dutar sağ senedine ýüzlenmeýän aydymça ýok. Sizin özüňizde dutar sağ senedine aýdylan bir neçe aydymlary estrada ýoluny Galbertede royal saz rolunun kaptanını da bir sazlaştırıp yerine getirmeyen başarıyanızda usatlık bilen, o sazanlar bilen. Doğru değil mi? Türkmenistan'ın halk artisti Akmurat Şari. Usat sazanna. Usat sazanna. Galbertede Türkmenistan'ın halk artisti Yolaman Nuriyev. Bunlar hakiki bizim hem moğolumuz hem halifalarımız. Galbertede yani geldim bu bir tiyada dutarın yanına aydınlanıyor. Söyün aydımda Türkmenistan'ın halk artisti Parağa şeyle bir dutarda kılçanın yanına o yerine getirdi. O edip yerine getirdi. Şunu estrada geçirdik yani Süleyman Karabayev filan. Şunun bir halkın içinde aydınlanıyor ama o yerine düştü mü kadiyenle. Şunu estrada görünüşe geçirip ayttık da şunun sözleri meretkelli berdiği ki katı bir geldim bu deyip o da bir söygüyün bir yolları da katı o yerine şunun aydınlanan biri sağdı hengi bilen. Şunu dutarda Parağa Şem'den eşittim. Onu hayiş ettim Parağa şunu bir estrada geçirdik. Süleyman Karabayev'den işleyetim belediyenin başüstüne deyip şun sözünü sağdını bana dinledip hınnet berdi. Onun Serdar sağdan adam olaydımın sağdını çalmağı. Serdar canım onun öğrenip şu sağdını çalıp berdi. Elbette yaşlamaz halipalan yolunu yürütmeli. Şu yerde yerine getirip berseniz elbette bu aydım deysen üstünlüklü olanlar deyip umid ediyaz. Halipalardan öğrenen aydımınız Parağa Şeyhimiz ustatlık bilen bunu dutar sağ senedinde yerine getiriyede. Ona ne mi? Yerine getirip berseniz? Baş üstüne. Bana için aytmak için geldin mi? Bu ayrılığı ciğer bağrım dağlayar, yarama dost etmek için geldin mi? Görmesem takat yok versem incalı, açan gönlüm karar tapar incalı. Bana biraz güler yüzlerimi, sonra yine yakmak için geldin mi? Balıkı çekirge de girdin mi? Aşktan sıyınsam hiç alganmaz bu tenne. Şinnem senne aşkıma aşk koşmak için geldin mi? Gelir olsam didarından kanayın, gelir olsam didarından kanayın, seni görüp anlasamdan için geldin mi? Gözümde yaş gözlerime döneyim, aşkıma aşk koşmak için geldin mi? Bu ayrılığı ciğer bağrım dağlayar, yarama dost etmek için geldin mi? Aşkıma aşk koşmak için geldin mi? Neyse, Guguriyan aydından aydasın geliyor, hem aydından başarmağın merekte.
Yani Türkmenistan halk artist anı attanın ayeneş dip aydınma da. Hawa. Bunu şeyde ustalıkta hem piyaninen yana aydıptı hem de estrada geçirip aydıptı. Bunu sonku estradına bağış oğlundan bulam kendi yerine getiriyor. Toylarda da varalarda köpçülük şehirlerde. Şulaydım Süleyman Karabayev ile Serdar Canım bilece şunu oturup işledik. O yerine şön aydından beri. Galverde ne farta piyanamızın yanına yani goğurlayan aydından beri ama urvanlar ediyorsun. Menem söydüm, söyülmedik çuvani. Menden başka bağıtlı bağırını bilmedim. Yönü ayasına mı dağım dostlarımı söyüp, hakkı söküyötündünler. Yani, bunu Türkmenistan halk artisi, dağıtırı derif şeylik, o sağını yerine getirip orkestra geçirdi. Bunu farta piyanan yanında Türkmenistan'ın halk artisi Ategel Garer deyip, katı koğu yerine operdi. Yani şiir nepet hümmet fem, bunu estrada geçirip, katı koğu yerine getirdi. Şiir nepet hümmet, estrada geçirip ayıttı da. Ağla bakar, ak güller açılsa parlap. Bu da ne mi? Aman ağacı ikon koğu sağını dören aydınlar da. Halipa, şu asıl coşup qow aydımlar var da gurrun meriyanıda elbette vatandaşlarımızın arasına çıkış etmek için, qow aydımlar döretmek için, döredilen aydımlar bir halka bir yetirmeyeni başarmalı. Elbette aydım yüreğine tesir etmese halka yetirip bilmeyeniz. Halkımızın arasında, vatandaşlarımızın arasında qow aydımlar coşup yerine yetirmeye ilham veren zat neme? Asuda vatanımızın, hormat arkadaşımızın bir de şu şeyle aydım sahada şu halipa şehirlik yoldan açman giy mümkünçülük verenin için. Galda yurdumuz parahat ne büyülüm ne tuvalimi Türkmenistan Rovaş'ın vatan yili acayip arzular döretmeli aydım. Rovaşlık yılına Rovaş aydımlar olmalı, sağırlar olmalı. Täze öwüşgünni arzulamız kenler. Joşturyan Rovaşlık yılının bir acayip günleri, arzuly yolları. Yetip bada Rovaşlık yılımızdan bir ırfkallı, dövletli, bağıtlı, toylu davaralı yıldan biri olsun. Sağ olun. Onun nämesi hotdöşlüğümüzün şehrine bir vatandaşlarımızın arasında qızgın gollaw tapan qow aydımlarından yerine yetirip berseňiz, soň söhbetimizi dowam edibereriz. Yaşıktın Bolcuk yigit'e yaşıktın Ol başta bellidir Kulak içeriden allir Denmile duşta bellidir Bir eve yollaş olunda Katnaşı kardeş olunda Yanşı yaman iş olanda Çın ot gençte bellidir Çölülkede şiir tayır özün tilkide Tuğun öyler merekede Comartlar açtı bellidir
serhoşlar delidir serhoşlar bedev minip yürüp koşlar Eyesin tanıyın dervişler seher göz yaşta bellidir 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 Tanıyın dervişlere seher göz yaşta bellidir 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 Men sana aşık bolup Geldimyratdan ayene Barmadı layık münasip Bıradalıyın boyene Men fakiri hicrimde Oda koydum ködene Gece günlük ak çekip yetme kararım zanene Ayeniş ayım yeniş Algın kalım zanene Boylarım ince uzunur Boylarım ince uzunur Dillerim bir kılça yok Ben seni gönlüm alıptır Gölgüler tençe yok Täze bağda açılan vakt Täze gülhan tinçe yok Gece gündüz ak çekip yetmez kararım can eniş Ayeniş ayım eniş Allah'ın sağlam can eniş Kararım can eniş Ey yar boy eniş Menin yarım geçivitti Menin yarım geçivitti Alu yaşıl bedeni Akdalından arap geçti Keptir kimin darını Kurban ayet yar, benne kurban ayet yar bak, şonun yana karlarıyım. Gece gündüz ak çekip yetme kararım can eniş. Ay eniş, ayım eniş, Allah'ım tavrım can eniş. Kurban ayet yar bak benne kurban ayet yar bak şonun yana karlarıyım
çekip etme kararım can eniş. Ay eniş ayım eniş alın tavrım can eniş. Ay eniş ayım eniş alın tavrım can eniş. Ay eniş ayım eniş alın tavrım boy eniş. Halipa, hormatly prezidentimiz her birimizin rowaşlyga weslerini gündemizde sagdyn bolmagymyz üçin, berk bedenli bolmagymyz üçin hem uly mümkinçilikleri döredip berýär. Biziň ähli gudusatlamyz, medeniýet işgärlerimiz, ähli raýatlamyz öz saglygyny berkitmek halaýarlarda spordyň durly görnüşleri bilen meşgullanýarlar. Bizi gyzyklandyrýan sowal, spordyň haýsy görnüşi size gyzykly? Spordyň erbet görnüşi ýok. Başarynyndan türgönüşi bermeli, maşyklar edi bermeli. İyi seher bilen näme? Maşyklar edilýär. Bile yürümen go görýän. O da garalygy yürümen. O da yürümen go görýän. Welosiped sürmen go görýän. Galerde näme? Görüş tutman go görýän. Arkadamyz bizim üçin bir sport toplumlary açyp berdi. Şo ýerler baryp öz beden saglygyny berkitmek üçin näçe mümkinçilik döretdi. Şoň üçin näme hormat arkadamyz köp sag bolsun aýdýar. Köp sag bolun. Rowaşlyga beslenen günlerimizde Gahrman arkadağımız her birimiziň döretmegimiz üçin, işlemegimiz üçin uly mümkinçilikler döredip berdi. Gepleşigimiziň çakyrlygyny kabul edip geleniňiz üçin hormatly mehmanlar, siziň hemmeňize sag bolsun aýdýas. Janyňyz sag bolsun. Döredijiligiňiz hassa belentliklerde bolsun. Mümkin bolsa söhbetleşigimiziň şu ýerine bir buýsançly gurrunlygyny emeşsek. Türkmenistan rowaşlyk watan ýyly hormatly arkadağymyz Tuwakbibi'den şu her bir adamyň oğuzluğunu her bir maşgalada, umman vatanımızda rovaşlık yılı olsun. Koy her bir maşgalada arzulı yollar, rovaşlık yollar, acap yollar alıp gitsin. Bir de şeyle sungatımızı, medeniyetimizi dünya tanıtmak için alıp barayan ak yollarını hormatly mehriban Gahrman arkadağımızın ömrü uzak, canı sağ, her bir tutumlu işleri rovaş olsun. Türkmenistan Rowaşlyň watan ýylyna täze aýdymlar bilen, täze keşipler bilen halkymyzyň öňüne çykyş eder diýip inandyrasym gelýär. Şu mümkinçilikler döretip berýän hormatly arkadağymyza köp sag bolsun aýdýar. Hormatly arkadağymyzyň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, el ýurt bähwitli alyp barýan işleri ilmidama rowaşlyklara betlensin. Köp sag bolun. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun, janyňyz sag bolsun. Onda näme Halipa? Tuwakbibi gence gepleşigimiziň ahyryna hemmämiziň aňymyzda, ýüregimizde ýaşaýan gowy aýdymlar barda. Şu aýdymlar bilen gepleşigimizi jemläp berseňiz, Serdar elbetde siz sadanlarlyk etseňiz. Fini minni
açanna, bakar güller açanna, hayra kuşlar uçanna, gülüm görmedim seni. Hayra kuşlar uçanna, gülüm görmedim seni. Yollardan ulak ilerden gülelekli bollardan canım görmedim seni. Gülelekli bollardan gülüm görmedim seni. Yürek ağlar gün-günden, yürek ağlar gün-günden, lelem dillenmemenden, kara gözler av içinden, kaynak gözledim seni. Kara gözler av içinden, gülüm gözledim seni. Canım gözledim seni, gülüm gözledim seni. Menem söydüm, söyülmedi juwany, menden başka bagtly barın bilmedim. Ýöne aýatsynamdam dostlarymyň söýgü hakda söhbetini dinledim. Ýöne mydam aýatsyna dostlarymyň söýgü hakda söhbetini dinledim. Bilgeçleyin edem o adamlara kulak asman bilmedim. Begennim kıynanım söydüm kavanım, elmidama özgeleri dinledim. Begennim kıynanım söydüm kavanım, elmidama özgeleri dinledim. Menim bagtly bollum ýagty dünýäde, menden başga bagtly baryn bilmedim. Ýöne ot başyna dünýäni undyp, bagtlaryň söhbetini dinledim. Ýöne mydam ot başyna dostlarymyň söýgü hakda söhbetini dinledim. Ölerimden monça bolyan ýengleýän, ýöne tekrarlara çykymda ýene, özgändüdün aýdymyny dinleýän. Ýöne tekrarlara çykymda ýene, özgändüdün aýdymyny dinleýän. Menim bagtly bollum ýagty dünýäde, menden başga bagtly baryn bilmedim. Menden başka bagtly baryn bilmedim. Menden başka bagtly baryn bilmedim.
Köp sağ olun yerini yetirip beren aydımlaňyz üçin dörejülük ýoluňyzda ululsünlükler hemraňyz bolsun. Mehriban vatandaşlar, Gahrman arkadamynyň talat netijesinde bugünkü günne türkmen aydymsa Sungatdan ne derejede belinde ýanglanýanlygyny elbetde rowaşlygy beslenen her bir günümizde görmek bolýar, duymak bolýar. Ne bilem şular ýaly ul mümkinçilikler döredip beren türkmen Sungatdan Türkmen medeniýetimiziň haqqy wannary, Gahrman arkadamynyň janynyň sag başynyň dik bolmagyny arzuwlap, aydym bolup galaýan atly gepleşigimiziň şu gedek kysany geçirip oturýar. Ýene-de ýerinde diýdarlaşýançak, hoş, sag bolun.